Garyplykda ýaşaýan we üstünlüge ýetýän adamlaryň arasynda tapawutlar. Garyp, köplençi ýa telewizor görýär ýa-da telefon oturýar. Bay, kitap okuýar. Garyp, köp ýatýar. Bay, sport bilen meşgullanýar. Garyp, bir işi gutarman taşlaýar we başga işe başlaýar. Bay, başlan işini soňuna çenli alyp gidýär. Garyp, tanqydy dogry kabul edip bilmeýär. Bay, tanqydy dogry kabul edýär we özüni düzedýär. Garyp, hemme zady uny diýär. Bay, beren sözünde durýar. Garyp, hemme zatda ýamanlyk görýär. Bay, hemme ýerde gowy zatlary görüp bilýär. Garyp, öz energiýasyny gorka, tükeniksiz aladalara we ýaşama ugruna görüşe sarp edýär. Bay, energiýasyny ýeketek maksada yetmek isleýän hakykatyna gönükdirýär. Öz işinde ünsünjemleýär. Elmadama o barada pikir edýär we isleýän netijesini göňüne getirýär. Garyp, hemme zady bilýänlerini öýdýär. Bay, elmadama täze zatlary öwrenýär. Garyp, hemme zada hawa diýär we wagtyny ýitirýär. Bay, esasy zatlardan başga hemme zada ýok diýmegi başarýar.